hormat prezidentimiz yurdumuzda geçirilen giňerini çärelere gatnaşmak maksady bilen paýtagtymyza gelen Myanmanyň premier ministri Nyo Soe bilen duşdy. Döwlet başçylarymyz bilet mertebeli mehmany mehrini berekläp, halkara paraçyk we anlaşmak geli, halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyny nafiwetde geçirilen halkara foruma gatnaşmak baradaky çakylygy kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde Myanmanyň premier ministriniň bir ýokary wekilçilikli foruma gatnaşmak maksady bilen Türkmenistana şu gedekde taparnyň ähmetini belledi. Myanmanyň premier ministri bildirilen mehmansewerlik üçin hoşalygyny beýan edip, Türkmenistanyň bitaraplyk ýönelikleriniň dünýä nusgalygyny, ählimin paragatçy we anlaşma putulanyrma görüktirilen bir halkara forumyň munyň aýdyň suwutnamasydygyny belledi. Hemde onuň netijeleriniň sebitde we dünýäde dozukly gatnaşyklaryň ilerledilmegine uly goşant goşjakdygyny anan bildirdi. Çeýlegen premier minister hormatly prezidentimiz we ähli türkmen halkyny halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Döwlet başçylarymyz hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Aziýa we Ýoşun manfiyetiniň döwletleri bilen gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmet berýäniňi bellädi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Myanmanyň premier ministri berek jan saglyk, awadançylyk we jogapkärlik döwlet işlerine üstünlikleri arzu etdiler.